İran'ın Demirgazyk gündogorunda Hazar deňziň we Türkmenistan bilen serkediriň boýunda ýerleşýän garyp we üzgünleşdirilen sebit bolan Türkmen sährada uruş berk howpsuzlyk çärelerini, bahalaryň ýokarlanmagyny we uzak wagtlap çetleşdirilen sünni azlygy üçin gelejegi bolan garaşykly duýgulary, ýagny umyt we alada döretdi. İran'da etniki Türkmenlerinin köplük bolup ýaşaýan üzüňe Demirgazyk gündogor sebiti bolan we Türkmenistan bilen serkedleşýän Türkmen sähra az sanly bomba, raketa ýa-da dron düşdi. Ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna beren interwýusunda Birleşen Ştatlar Israil howa hüjümleri we 28 fevralda Ayatollah Ali Khamenei'nin ölümi bilen başlanan uruşyň sebiti gytaklaýyn görnüşde gelenligini gurrun berdiler. Howpsuzlyk güýçlendirildi şeýle-de öňden bäri garyp bolan we jemgyýetçilik liderleriniň aýtmagyna görä merkezi hökümet tarapyndan gyrakladylan ilad üçin bahalary çalt ýokarlandyrdy. Şeýle hem onlar çylap dowam eden автокраtiýadan we geljegiň näme getirjekdigi baradaky howatyrlanmalardan soň adamlar demokratiýa we deňlige umyt bildirýärler. Hazar deňziň kenaryndaky Islam rewolýusiýa goragçylary korpusynyň radar stansiýasyna edilen hüjümden başga biziň ýaşaýan ýerimizde bombalama bolmady diýip Gumbet şäherinden döwlet işgäri Nur Muhammed gurrun berdi. Hema howpsuzlyk güýçleriniň sebitdäki sany epesli artdy diýip ol Azatlyk radiosyna aýtdy. Geçmişe garanyna gödöwçülük nokatlary epesli artdy. Harbylaşdyrylan we ýarym harby güýçleriň sany esli köpeldi diýip Nur Muhammed aýtdy. Kalalyk şäherinden bolan student Ayhan hem şoňa meňdeş maglumat berdi. Şäheriň her bir ýerelesinde diýen ýaly gödöwçülük nokady bar we ýarym harby güýçler ýaragly durýar diýip Ayhan aýtdy we şeýle dowam etdirdi. Ýollar ören berk gödöwçülük astynda ulaglar ýygyderli barlanýar, hatda mobil telefonlar hem barlanýar. Ayhan we Nur Muhammed olaryň lakamy bolup Iranyň häkimetleriniň basyşlary ýa-da höj almak ähtimallygy bilen bagly howatyrlanmalar sebäpli olaryň hakyky atlary gizlin saklanýar. İkisi hem howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmegi, häkimetleriň güýçli basyşlara we demonstrasiýalara taýýarlanýanlygyny görkezýär diýip inanýarlar. Uruş ýurtda soňky ýyllarda bolan iň uly opozisiýa protestleriniň birinde müňlerçe demonstrantyň ölümine sebäp bolan zorlukdan soň boldy. Olar uruşyň ykdysady täsirleriniň destine ýüze çykanlygyny, bahalaryň ýokarlanmagynyň Türkmen sähradaky hojalyklara kynçylyk döredenligini gurrun berdiler. Azyk bahalary epesli ýokarlandy we köp türkmenler garyplyk bilen görüşýär. Köp adam etaat haritlaryň köpüsini satyn alyp bilmeýär diýip Ayhan aýtdy. Öňler hem olaryň satyn alys ukyby çäklidi. Häzirki wagtda bahalar hasda ýokarlandy. Bu bolsa ýagdaýy hasda kynlaşdyrýar diýip sözüne goşdy. Nur Muhammediň sözlerine görä käbir haritlaryň bahalary 10 nesde gola ýokarlanypdyr. Häzirlikçe azyk ýetmezçiligi ýok ýöne bahalar epesli ýokarlandy diýip ol Azatlyk radiosyna aýtdy. Esasanam bişirme üçin ýağ, un we tugy ören gymmatlady. Öň adam başyna 1 kilogram satyn alyp bolýardy. Ýöne häzir iň köp 200 gram satyn alyp bolýar. Sebäbi bu zatlar ören gymmatlady diýip Nur Muhammed belledi. Konservativ hasaplamalara görä Türkmen sährada takminan 1 million adam ýaşaýar. Hema hakyky san has köp bolup biler. Sebäbi şeýlerin köplügündäki Iranda taryhy taýdan çetde galan sünni azlygy bolan türkmenler baradaky resmi maglumatlar ören az. Elektrik togunyň kesilmegi we suw ýetmezçiligi ýaly meseleler Birleşen Ştatlar Israil hüjümünden has öň sebitdäki durmuşyň bir bölegi. Türkmen sähranyň guruluş taýdan ünsüzliginiň çuňur kökleri bar we häzirki çaknyşyk ony hasta güýçlendirdi diýip sebitli türkmen we Türkiýanyň Trakya Universitetining professory Abdurrahman Deveci aýtdy. Türkmen sähra uzak wagtlap ykdysady taýdan çetde galdy diýip Deveci Azatlyk radiosyna aýtdy. Uruş deňsizligi hasta güýçlendirdi. Sebäbi döwlet maýa goýumlary we subsidiýalary bu sebite seýrek ýetýär. Bu ýerde bahalar Iranyň beýleki böleklerini garanyňda has çalt ýokarlanýar sebäbi türkmenleriň syýasy täsiri we serişdeleri ýetmeýär diýip Deveci belledi. Hökümet bilen gatnaşyklardaky çuňur dartgynlylyk döwlet medeniýetine bolan uly ynamsızlygyň bir sebäbidir we Türkmen sähranyň köp ýaşaýjylary uruşyň hakyky möçberini ölçemek üçin resmi däl ulgamlara bil baglaýarlar. Maglumatlaryň köpüsi adamlaryň arasyndaky gurundöstlükler arkaly paýlaşylýar. Jemgyýetçilik ýerli ýa-da milli medeniýete ynanmaýar we haýsy maglumatyň dogrudygy barada düşünsmezlik bar diýip Ayhan aýtdy. Şeýle de bolsa, käwagt satellit ýa-da halkara internet listelerine ýetiriligi bolan adamlar taýyk maglumat berýärler.
Bu bolsa jemgyýetçiligi habarly etmek üçin bir görnüşli raýdyslyk döredýär. Ayhan we Nur Muhammed ikisi hem ýokary lider Ayatullah Ali Khamenei'nin we teokratik rejimiň beýleki ýokary derejeli şahsiýetleriniň ölümi sebitde köp adama rahatlyk we şatlyk getirdi diýdiler. Ali Khameneini meniň sebitimdäki adamlaryň köpüsi zalym hasaplaýardy diýip Ayhan aýtdy. Onuň we onuň ýakyn töweregindäkileriň ölümi jemgyýetçiligiň arasynda şatlyk getirdi we sebitdäki adamlaryň çekýän ejrini belli bir derejede ýeňilleşdirdi diýdi. Emma köp adamda islendik syýasy ütköşmäniň geljekde nähili netije getirip biljekdigi barada alada döreýär. Adamlar Eýran Islam Respublikasyna zarba urlanlygyny begenýärler. Ýöne olar rewolýusiýadan soňky geljek barada hem köp alada edýärler diýip Ayhan belledi. Şahsy taýdan men hökümetiň ýykyljakdygyna ynanýaryn, ýöne täze hökümetiň Eýrandaky türkmenleri nähili garajakdygy barada alada edýärin diýip Ayhan belledi. Türkmenler hemişe demokratik sistema bolan umyt bilen rejimiň üýtgemegine garaşdylar. Ýöne öz esaslaryny berkidenden soň her bir rejim türkmenlere garşy diskriminasiýa amallaryny dowam etdirdi diýip debece belledi. Şonuň üçin türkmenler uruşdan soňky gelejege hem umyt hem alada bilen garaýarlar. Tarih gaýtalanarmy ýa-da ahir soňy has gowy günleri görerismi diýip ol aýtdy. Debece şeýle hem hökümetiň göçürüş siýasatynyň sebitde dartgynlyk döredinligini belledi. Ýyllaryň dowamında käbir türkmen bolmady halklar türkmen sähra göçürilip, käte ýaşaýjylaryň taryhy taýdan türkmen hasaplayan ýerlerini aldylar. Gatnaşyklar esasan asuda bolsa da syýasy durnuksuzluk dartgynlygy hasta güýçlendirip biler diýip alim aýtdy. Nur Muhammed hem Ayhanyň umyt we näbellilik duýgularyny gaýtalady. Halk tasarky gatışma arkaly morlularyň rejiminiň agdarylmagyna we soňra öz elleri bilen doly demokratik hökümet gurup biljekdigine umyt edýär. Diýip ol aýtdy. Iň ul alada uruşa garamazdan rejimiň üýtgemeýänligi we umyt edýän azatlygymyň başa barmaýanlygy. Diýip Nur Muhammed Azatlyk radiosyna aýtdy.